Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisiň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemde Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň ilkinji Zenanlar guramasynyň birlelikde guramaklaryna Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmek, taryhy, syýasy jemgyşlik ähmiýetini wagtny ýygyt etmek maksat bilen şeýle-de Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk bayram münasibetli hemde ýurdumyzda anyp barlayan gender deňligi boýunça diýarymyzyň üsüş guwwaty halkymyzyň batyar durmuşynyň binýadydyr atly maslahat geçirilip, ol işe häsiýetli boldy. Maslahat atnaşanlar garaşsyz baýaky bir tarap asuda diýarymyzda beýik özgertmeler täze başlangyçlar bilen ýurdumyzy öňelip barýan gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Jemgyşlik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Magtym Murady Nahyýaşylar guramasynyň merkezi geňeşiniň we Türkmenistanyň parahatçylyk ganatynyň müdiriýetiniň birlelikde guramaklaryna, halipa ýazyjy şahylaryň we ýaş jurnalistleriň gatnaşmaklaryna Magtym Murady Pragy türkmeniň ruhy dünýäsiniň çeper keşfi atly dörejilik duşu geçirli. Ondan çykyş edenler berqara döwletiň täze ýamynyň garkynç döwrüne gahrman arkadamyň hem-de arkadaly gahrman serdarymyň parahatly başçylygyna günnägiriň beýik akallary we nufgawy şahyry Magtym Murady Pragynyň mertebesi belenten tutulýar. Ýurdumyzda öň paýhym-paýhasly şygyrlaryny hasa düýüp öwrenmek we ýörelge edilmek, şuňky kämil türkmen jemgyýetini rowajlandyrmak, geljek nesillere ýetirmek bilen bagly möhüm işler amala aşyrýar diýip bu soňçlaryny bellediler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň, baş prokuraturasynyň we Ahali vilayet baş bilim müdürlüğiniň ýanynaky hüner ýokalanyş merkezi bilen birlelikde guramaklaryna Türkmenistanyň halk maslahaty halkymyzyň jewitliginiň aýdyn nusgasy atly maslahat geçirildi. Şu ýylyň sentýabr aýyna paýtagtymyzda geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatyna görülýän taýýarlygyň şäherlerine ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hemde Köpetde bagtyýarlyk berqararlyk bilmegini tarap geňeşleriniň Türkmen demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň Demokratik partiýanyň bilmegini tarap komitetiniň hemde Aşgabat şäher we Köpetde bagtyýarlyk berqararlyk bilmegini tarap häkimlikleriniň geçiren şäherleri netijeli tarapdan häsiýetlendi. Öňde boljak halk maslahatynyň wakalarynyň iňňän ýokary boljakdygy hakynda gurulýar, şäherleriň içinden ýer-şargy bolup geçdi. Aşgabat şäher Zenanlar bölüminiň geçiren maslahatam öňde boljak Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk bilen bagly boldy. Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Ahal vilayet Zenanlar bölüminiň we Qaqa Zenanlar bölüminiň birlelikde guramaklaryna hormat prezidentimiziň Zenanlarymyzyň zähmetiniň miwelleri eri diýarymyzyň bede wagtly ösüşlerini öz beýany tapýar diýen ajaýyp sözlerinden ugranyp ýurdumyzyň ösüşlerini Zenan kärenişleriniň goşan goşantlaryny wagt etmek maksady bilen kärenişi Zenanlarymyzyň hemde maşgalalaryň arasynda halal zähmet esretli ýaşaýyşyň özüne atly söhbetleşlik duşu geçirildi. Ahali vilayet häkimliginiň Kärdaşlar Kılıçlanyň vilayet birleşmesiniň vilayet Zenanlar guramasynyň vilayetin Babadyhan Qaqa Tejen etraplaryna geçiren dawaraly maslahatlary netijeli tarapdan häsiýetlendi. Ýaşlar guramasynyň ahali vilayet hemde Akbuğday, Tejen, Bäherden, Göktepe, Saragsy etrap geňeşleriniň hemde etrap häkimlikleriniň guramaklaryna geçirilen maslahatlar Pekim paýhas ummany Magtym Murady Pragy ýylynyň sentýabr aýyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk bilen bagly boldy. Zenanlar Birleşiginiň Balkan vilayet bölüminiň Kärdaşlar Kılıçlanyň vilayet birleşmesiniň vilayet taryhy we ülkany öwreniş muzeýiniň hemde vilayet kitapxanasynyň geçiren maslahaty Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk işler bilen bagly boldy. Demokratik partiýanyň Balkan vilayet komitetiniň ýaşlar guramasynyň vilayet Türkmen maşşagar geňeşleriniň Türkmen deňiz derýa ýolları agentligi bilen birlelikde geçiren maslahaty Türkmenistanyň halk maslahaty okuny ösüşiň binýady diýilip atlandyrylýar. Şeýle mazmunly maslahatlar bereket we esenguly tarap häkimlikleriniň guramaklaryna da geçirildi. Kärdaşlar Kılıçlanyň Daşady vilayet birleşmesiniň guramanyň geçirilen çäre işin häsiýetli boldy. Daşady vilayet häkimliginiň Magtym Murady Nahyýaşylar guramasynyň Daşady vilayet geňeşiniň Daşady vilayet adalet bölüminiň Demokratik partiýanyň Daşady vilayet komitetiniň birlelikde guramaklaryna halk maslahaty geňeşli ýylyň döwletli ýoly ady bilen maslahat geçirildi. Bu ýerde çykyşlaryň bir näçesi dinlenildi. Lewap vilayet kitapxanasynyň Agrar partiýanyň Türkmenawa şäher komitetiniň Magtym Murady Nahyýaşylar guramasynyň Türkmenawa şäher geňeşiniň birlelikde guramaklaryna Pragynyň arzulan zamanasy atly wagtly nesihat maslahaty geçirildi. Günnäger vilayetiň Sayat Halaç Hojam Marker köýtünä gatrap häkimlikleriniň Kärdaşlar Kılıçlanyň Lewap vilayet we etrap birleşmeleriniň ýaşlar guramasynyň vilayet etrap geňeşleri bilen birlelikde guramaklaryna Türkmenistanyň halk maslahaty halk demokratiýasynyň kämil nusgasy atly wagtly nesihat maslahatlar geçirildi.
Mary vilayet häkimliginiň Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Mary vilayet bölüminiň Mary vilayet prokuraturasynyň bilelikde guramaklaryna garaşsyzlygyň şany 33 ýyllyk bayramynyň öňsüretine ýokary derejede geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk işler dogrusynda halk maslahaty döwletli üsüçleriň badalga satly maslahat geçirli. Ondan çykyş edenler şany garaşsyzlygymyň öň ýanynda her ýylda Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň geçirilýändigi oň türkmen halky üçin ähmeti, Türkmenistanyň halk maslahatynyň alyp barýan işleriniň taryhy, syýasy jemgyýetçilik ähmeti dogrusynda aýratyn bellep geçdiler. Mary vilayet hemde wekil wadyr etiraf edilenler bölümleriniň Mary vilayet halk maslahatynyň Demokratik partiýanyň Mary vilayet hemde wekil wadyr etiraf komitetleriniň käderçiler akraşlarynyň vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna wagtly tiýga çäresi geçirilip, onda halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk işler dogrusynda aýratyn noktalyp geçirildi.